Bu taýda bir sorag bolany, aýal oglunyň ýaňky metjitde tara okymaklygy. Dykgat ediň öze, asyl zenananyň namaz okyp sogap gazanýan ýeri öý. Biz erkek adamda metjide gitsek 25 barabar, 27 barabar sogap bolýan bolsa ki pygamberimiz şony aýdypdyr. Zenana jematyň hakynda pygamberimiziň aýdan gürrüňi şi, Ki öýde okylan namaz. Zenany öýde okysyn diýýär pygamberimiz. Hol gabatdan-da gabadrak ýerde okysyn diýýär. Şoň 25 barabar sogaby bar diýipdir. Onsoň bak diý ki, pygamber Hudaý salam mübarek sözi bar. Ki zenany jematyň öýde okymaklygy 25 barabar bi bir nagat bir nagadyrçylyk ki metjide gitmeklik. Metjide-de bir barajak bolsa indi biri. Hatma durjak diýýär, haýsy bir zat diýýär. Barjak bolsa üç däne şerti bar. Ki gynansak-da biziň türkmen il aramyzda o üç şert ýok. Zenananyň barýan ýoly aýra bolmaly. Hejap, ýüzi örtügli, eli ellikli, kamyl gadym çäşew ýalak bir zat geýmeli. Üstüne atyr zat çalmanjak, mährem bilen gitmeli. Ki gynansak-da bir hejap biziň aramyzda ýok. Ondan şo taýdan türkmen il arasynda Haýsy bir adam zenany eltjek bolsa, şu üç şerti bitirip biljek bolsa hem eltsin, ýogsam-da, şu öňki günäkärçiligiň boljak bihut günäsiniň üstüne günä artdyrmaň ýene.